Daşowuzda adam maşyna 3 kilogram un satylyar boldumsazda çörek aljaklardan pasport sorulýar. Demirgazyk Türkmenistanyna ilat un yetmezçiliginden ejir çekýär. Bu barada Azatlygyň vilayetdaky çeşmesi habar berýär. Un Daşowuzda puloda tapdyrmaýar. Häzir raýatlar bir ay öňünde nowbata ýazylyp adam maşyna 3 kilogramdan berilýän uny garaşýar, emma gelýän un ýok. Vilayetimizin halky agyr ýagdaýa düşdi diýip çeşme habar berdi. Onun sözlerine göre vilayetiň bazarlaryny buğdoy tapdyrmaýar, ödegedegini ak jüweniň hemde Mekke jüweniň bahalary epetli ýokurlany. Gytçylykdan ejir çekýän adamlar etrap häkimliklerine şikayet edýärler. Olaryň boş wadalar bilen adamlary aldap goýberýärler. Inne adamlar jemlenişip vilayet häkimligine protest ýürüýüşi bilen arz etmekden başga çäreleriniň galmanlyklaryny aýdýarlar diýip Çeşme yerli ýaşaýjylaryň ençemesine salgylanyp habar berdi. Azatlyk radiosynyň degişli häkimliklerden agdalýan mesele dogrusyny kommentariýa almak synaşygy başa barmady. Çeşme etrap pekarnalylarynyň ýagny çörekçileriň öz işlerini towtudanlyklaryny, olaryň inni çörek bişirip satmaýanlygyny, un utçylygy sebäpli hususy telekeçileriň çörek satywyny bes edenliklerini habar berdi. Boldumsazyň etrap merkezinde her ele bir çörek satylýar. Ol çöregi Aşgabatdan getirip satýarlar. Ýöne onuň hyrydary we nowbaty yetik diýip Çeşme beýleki etraplardan boldumsaza barıp çörek satyn almakçy bolýanlary muňa ruhsat edilmeýändigini, diňe öz etrabyny ýazgyda duran raýatlara çöregiň satylýanlygyny aýtdy. Çörek satyn almaga baran her bir raýat ýany bilen pasportyny alyp barmaly. Şeýle-de ýaşaýan arçynlygyndan hojalygyna näçe adamyň ýaşaýanlygy barada kepilname görkezmeli diýip Çeşme sözüniň üstüne ýetirdi. Bu kepilname üçin hem arçynlyklaryň işgärleri raýatlardan 20 manat para alýarlar. Garaz ýykylynyň ýeňsesine senem dep diýilen döwür boldy diýip Çeşme aýtdy. Türkmenistanyň Demirgazyk vilayetinde howa şertleri sebäpli buğdoýyň entek bişmänligini aýdan Çeşme, käbir etrap häkimliklerine bolup geçýän emeli gytçylyk baradaky gurrunlary häkimlikleriň işgärlerine salgylanyp habar berdi. Yerli ýaşaýjylaryň ençemesiniň bellemegine görä işsizligiň derejesi boýunça Daşowuz vilayetyna ýagdaý agyrlygyna galýar. Yerli finçilaryň käbirleriniň bellemegine görä Daşowuzyň ilaty köp ýyllyklaryň dowamyna esasan ekerançylyk we maldarçylyk bilen meşgullanyp gelýär. Ýöne soňky ýyllarda suwarym suwlarynyň ýetmezçiligi, klimatyň üýtgemegi, Aral deňziniň täsiri bilen baglylykda daşky gurşawyň yaramazlaşmagy sebitde daýhançylyga uly zar berýär. Şeýle-de yerli ýaşaýjylaryň gurrunlaryna welayetli ýaşlaryň aglawasynyň esasan ýurdun paýtagtynyň alınıp barlayan guruluşluk meýdanlaryna aýlykly işi ýykyn etmekleri bilen daýhançylygy, ekerançylygy we maldarçylygy gyzyklanmanyň ýyl-ýyldan azalýanlygy habar berilýär. Türkmenistanyň syýasy durmuşyny ýyzarlayan halkara finçiler ýurdun garaşsyzlyk ýyllarynaky iň agyr ykdysady krizisi başdan geçirýänligini belleýärler. Birleşen Ştatlarda ýerleşýän John Hopkins Uniwersitetiniň amaly ykdysadyýet boýunça professory Steve Henke häzirki wagtda Türkmenistanyň inflasiýa derejesiniň Venezuela soň dünýäde ikinji ýerde durýanlygyny ýytaýar. Ol Twitter'da paýlaşan soňky maglumatlaryna garaşsyzlyk ýyllaryna Türkmenistanyň iki gedek agyr inflasiýany başdan geçirenligini, olaryň birinjisiniň 1992-93 ýyllarda, ikinjisiniň 1995-96 ýyllarda bolup geçenligini aýdýar.